Hemmede salam. Bugün ýakynda gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bu gezekli sanyna ýaş aýdymçymyz Kerwen Nurberdiýew mehmançylykda. Kerwen ja hoş geldin. Hoş gördük. Gün soragy beresiň melen soragyň biri Serdar Şaryp sen halipaňmy? Yok. Halipam öz kakam Edi Nurberdiýew. Aýdyma gelmegime de sebäp bolan kakam, öwredinem kakam. Kiçikligimde kakam toýa gitýär, aýdyma aýtýar. Ama adamda howaslarýar-da, islegdörýär. İlkinji sanat ýoluny meni urup duran adam öz kakam. Halipam kakam. Halk köpçüliginde näçe ýaşyňda çykyp başladyň aýdym aýt. Mektepde 9-njy synpda okuýakam, halk köpçüligine çykyp, şo ýyllar halk köpçüligine çykyp aýdym başladym. Kerwen, şol wagtlar sana göwün ýetmesilik edip bu käriň taşda senden aýdymçy bolmaz diýen adamlar barmy? Kän kiçi bolup. Göwün ýetmesilik edenlerem kän, senden aýdymçy çykmaz diýenem kän. Indi şol adamlar özleri men toýa gorup, özleri diňleýär. Edir häzirki wagtda seni halk tümlükden ýagta geçip dur aýdymlaryň bilen tanaýar. Şu aýdymlar bardy da bir bellek geçdi. Kiçul tümlükden ýagta Gurdu Fedret bilen men özüme işlen aýdymlar. Ol saada ne aranjyr boldy. Opçu bile oturup, bile maslahatlaşyp şeýdi işledik. Geçip dur aýdymym. Sözleri hacımrak boş aýfyň. Olam men dostum. Oňa dizdirdim, şeýdi bilişedik oňla. Halk köpçüligi gowy garşarlaý. Ýene de nesip bolsa şondan aýdymlar. Dowamly gelir. Dostumın kırına çıktır Barınedin aksüydinin doğandan geçiptir Barınedin aksüydinin ya doğandan geçiptir Beş gün pullu fıranadan ney şerabı ballettadan Yakmadaydık dolu adam seni hoş yine çıktı Yakmadaydık dolu adam ya seni hoş yine çıktı Edir häzirki wagtda haýta aýdymlaryň üstüne işleýär. Häzir nesip bolsa tümlükden ýagta diýen aýdym. Şoňa megdeşirek. Nesip bolsa canly sesde konsert bar. Konsert ýadylar. Nesip bolsa işleýär. Aýdymçylykdan daşary haýsy kärde işleýän ýa-da işlek gördüm. Eklenjin aýby ýok diýär. Köküsekde işledim. Firmada işledim. Magazynda satyjy bolup işledim. Eklenjin aýby ýok. Günah koymal adamlar Gürlüsün doğru bağlı bol himmedar Eklimizde sol var yürek, sol var gün, sol sagat ütkeyen adam ütken o kalamlar Öldümüz yanlış yap yavrum yok kimi Ertir diyecek o fasana seni Her kündü bizse için başın niyet elini Allah'ın bereketten verer payını Allah'ın berýändir her kimin başar zakarını Kärfir waltyn senin hiç kim çekip bilmez nädini
uyan ödüyümü qaydan dayını Sebep karışamaz kalan sındım tüyeler meni Tüyeler meni Tüyeler meni Kerwen, bizim gepleşigimize wagt aýryp gelen üçin sana çäksiz minnetdarlygymy bildirýän. Sunugat äleminne mundan meýlegem üstünlük kemran bolsun. Sağ ol Kiçuljan, ilki bilen gepleşige çağıran üçin. Siziň hem işiňizde üstünlük artyp etjän. Gowy gepleşik boldy. Ine şunluk bilen ýakynly gepleşigimizden bu gerek sany hem geçirip durýar. Indiki gepleşiklerde görüşýänsek, hoş sag bolun.